Täze il bayramy Ahal welaýatynda da mukaddes ýaşyl towumyň belinde galdyrylmagy bilen başlandy. Welaýat merkezi Änew şäheriniň mukaddeslik meýdançasyny Ahal welaýat häkimliginiň, Zenalar birleşiginiň merkezi geňeşiniň welaýat bölüminiň, Demokratik agrar partiýalarynyň welaýat komitetleriniň, kärdişler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, ýaşlar uramatnyň welaýat geňeşiniň, baş bilimi we medeniýet müdürlükleriniň bilelikde uramaklarına geçirilen giň gowrumly dawaranyň şowkuny alytlara ýaňsaldy. Bu ýerde bayramçylyk münasibetli gutlaw sözleri bilen çykyş edenler tamamlanan 2025-nji ýylyň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz arka dagly gahrman serdarymyzyň parasatly başlanmagyny, täze taryhy döwrüň ýyl ýazgysyna altyn harfler bilen ýazylandygyny, ýurdumyzyň durmuşynda ýatdan çykmajak ajaýyp şanly wakalary hemde zähmet üstünlüklerine beslenendigini gowunç bilen aýtdylar. Şeýlede garaşsa da Baky tarap Türkmenistan Bede watly atmaradyň mekan diýilip atlandyrylan täze 2026-njy ýylyň düşümli, bereketli ýyl bolmagy hemde bu ýylda mehriban ata watanymyzyň şöhratly mendilleriniň haslary başlanmagy arzu edilip, türkmen halkynyň milli lider gahrman arka damydy, hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyzy hemde mehriban halkymyzy täze ýyl bilen gyzgyn gutladylar. Dawarada welaýatyň çarpynjyndan gelen aýdymsal we tanys hemde folklor toparlarynyň, şeýlede Ahal welaýat ýöre tutunuwat mekdebiniň zehini taliplerinden düzülen dörejlik toparlarynyň çykyşlaryna giň gerim berildi. Olaryň belent heňlerde ýerine ýetiren aýdymsal çykyşlary, milli tanslary, türkmen halkynyň milli lider gahrman arka damydyň, hemde hormatly prezidentimiz arka dagly gahrman serdarymyzyň beýik işlerini, hemde täze ýyl bayramyny gowunç buýtançlarynyň hoş owady bolup ýanglandy. Welaýatyň Akbudy etrafynyň çäginde ýerleşýän türkmeniň Agoý binasynyň ýanynaky dawaralar geçirilýän merkezinde toý taçagynyň başynda geçirilen aýdym taly dawara ýokary ruh beletligi, şatlyk şowguna beslendi. Täze 2026-njy garaşly Baky tarap Türkmenistan bede watly atmaradyň mekan diýilip atlandyrylan ýylymydyň düşümli, bereketli ýyl bolmagy hemde bu ýylda şöhratly ata watanymyzyň durmuşynyň ähli uğurlaryna güllä we düşleriň gadanylmagy arzu edildi. Ahal welaýatynyň ähli etrap şäherlerinde toý taçagynyň başynda geçirilen bayramçylyk dawaralary turwastan ýokary ruh belentligi beslendi. Dawaralarda bagtyar raýatlarymyz döwrümde bolan ýürek buýdançlaryny we bayramçylyk gutlawlaryny aýdyp, täze 2026-njy ýylyň artkal bereketli, düşümli ýyllaryň biri bolmagyny arzu etdiler. Dawaralaryň dowamy medeniýet we sunuwat ustaatlarynyň çykyşlary bilen utgaşdy. Olaryň ýerine ýetiren aýdym saatlarynda, joşgunly tantlarynda eşetli döwrümüziň, ýurdumyzyň ähli uğurlarynyň güllä we düşlerini, hormatly prezidentimiziň döwletli tutumlarynyň wasfy belentden ýetirildi.